Gepleyer gurban İran İslam Cumhurluğu'nun sesi Gülistan merkezi. Emma bugün heptäniň juma güni 1398-nji hijri şämsi ýylyň Şähriýär aýynyň 22-si 1441-nji hijri kamary ýylyň aşyr aýynyň 13-şi şeýle 2019-njy miladi ýylyň sentýabr aýynyň 10-şi Bagtyarlyk çeşmesi diýen gepleşik bilen siziň goluňyzda bolar. Bagtyarlyk çeşmesi. Bismillahirrahmanirrahim. Salam aleyk qadirli radio dinleyijiler. Bagtyarlyk çeşmesi diýen gepleşigiň ýene bir sany bilen siziň hyzmatyňyzda. Eri dinleyijiler, bu sanky gepleşigimizde Azerbaýjanyň erbetler barada görüň bermekçi we ýarar diýen ümit bilen. Hormatly radio dinleyijiler, siz İran İslam Cumhurluğunyň sesi Gülistan merkezi Türkmen dili radiosundan orta tolkunly 1449 kHz frekansyny üstünden Bagtyarlyk çeşmesi diýen gepleşigi dinleýärsiňiz. Etýän hemralyňyz üçin baryňyza minnetdarlyk bildirýär. Gepleşigimiziň bu bölüminde hormatly iştanjy ruhani ýagymyz Haji Ahmed Ahun Teňil Tanaň berjek gurrunlaryny eşdirýär. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel aqibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulihil amin. Ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Amma ba'du. Hormatly dinleyijiler olur. Huda tebarek ve taala barimizi emniyet we asaýyşda ýaşadypda gaýrylaryň ıza we ediyetinden amanna saklasyn. Bilşiňiz ýaly öz hemnawuňa musulman dogularyna ıza ýetişdirmeklik şer'i şerifde beter bir pis sanalan teleki görülen ahlaklaryň biri, hyslatlaryň biri. Haqiqat musulman hiç wagtda bu kılık bilen kılıklanmaly. Bu kılık şeytani kılıklardan, insani cehenneme karşı hidayet etýän kılıkların biri. La zarara ve la zirara fil İslam. Hiç wagtda bizim musulmançylygymyzda, İslam dininde gaýrylarga eziyet yetiştirmek diýen bername İslamda yok. İslamda faqat taawun we ma'unat ba. Musulmanyň kömeginde bolmaly, öz musulman dogunyň iýdiginde bolmaly. İslam dini afu din, bagşyş din, özüne geçirimlik edilýän din. Onuň üçin Peýgamber aleyhissalam aýtýar: "Meniň ummatymyň inki pisi la yurja hayruhu we la yu'manu şerruhu." Meniň ummatymyň telekeregi şol adamdan hiç bir hayry umid edilmeýär ve şonun şerrinden aman bolunmaýady. Bir adamy ki şonun özünden bir hayr umid edilmese, şu adamın zererinden näni emniyet hasyl edilmese, şol adamın musulmançylygyna aýyp ba, iraty ba. Gerek haqiqat musulman adam bu ýagdaýda bolmaly. Iza we eziyet yetişdirmek ki dursun. Senden ıza we eziyet yetişermi ka diýip gümani de bolmasın. Bes şu mesele heýwara habardar bolayly. İhsan iki zat bilen hasyl bolýar. Biri beýleki musulman dogularyna öz haýryny ýetirmeklik. Meselen malyňdan bagyşlamak ýaly, bir muhtaç adamlara kömek etmek ýaly, ýa alim bolsaň öz bilýän zadyny beýleki bilmeýän dogularyna öwretmek ýaly. İhsanyň kilenji nawgy öz zererini gaýrylarga ýetişdirmeslik. Odan ajra Hudaý nekerde bir adam sana bir teleke sözü aýdasa, sen şonun garşysynda şonun özü ýalak jogap bermeli. Belki ýaxşy sözler bilen on garşysynda durmaly. Ony gowlukdan ýa delalet etmeli. Şeysekbil wallahu yuhibbul muhsinin diýen adamlaryň cümletine girip bilýär. Telekäniň hehine mehber dursaň, onda seninle gowluk ýok. Telekäniň mugabylyna gerek bir gowluk köketmeli.
Şu kılık bizde bolsa, sowap yüzünden, derece yüzünden inki şerafatlı adam biz bolyas ve Hudaý Taalanyň da muhabbetinin singen adamsy biz bolyas. Şeýle derece badygyny bilenseň, Hazreti İsa aleyhisselam bir gün öz ýaralary bilen geçip barýardy. Şonda ewinden bir näçe ahmaklar çykyp, Hazreti İsa'ga bir aýtmalar sözleri aýdyp, Hazreti İsa'nın yüregini ağırttılar. Şonda Hazreti İsa ýyljaryp, olara gaw formada waz-o nasihat berip, inki sözlerin ýagşysyny aýtdy. Şonda ýanyndaky ýarallary, "Ya Resulallah, ol adamlar sana zeherini seçdiler, emma sen näjre bolly, onun mugabylyna özünden bal hüdürledin, süýjülük hüdürledin, öýleri ýalak jogap bermedin" diýip aýdanlar. Hazreti İsa aýtýar, "Kullun yunfiqu mimma indehu." Her kim öz ýanyndakyny harc eder. Ol biçareleriň ýanyna telekelikden başga, erbetlikden başga zat ýok. Şonu harc etmese başga näme harc etmeli? Emma meniň ýanymda gawlukdan başga zat ýok. Men şu gawluky harc etmesem näme harc etmeliydi? Biz musulman da olur, biz gawuljuk bolmaly. Şol gawlugymyzda sabit etmeli amalymyzda we guftarymyzda. Ýöne gawulan siripdäni diliň bilen we başga efallaryň bilen halka ýa ýetişdirip ýörseň, sen gawa adam de. Onun üçin Kur'an-ı Kerim'de "İnnel ebrâre lefî na'îm ve innel fuccâre lefî cahîm" diýip aýtýar. Gawa adamlar, ýagşy adamlar beýişdedir, emma günähkar adamlar cehennemdedir diýär. Gaýryga ýa ýetişdirýärler, dili bilen edip berýärler, maly bilen edip berýärler, öz magamy gudraty bilen edip berýärler, olar günähkarlardyr. Olar cehennemdedir diýip aýtýar. Bir gerek yusari'una fil hayrat bolup, hayır işlerde iqcam bolup, gawlygy özümize geçirip, ulaike minas salihin diýen adamlardan boljak bolmaly. Gaýrylarga ýa ýetişdirmeklik zulümden mahsup bolýar. Onun üçin Kur'an-ı Kerim'de "Ve a'tedna liz-zalimina azaban elima" diýip aýtýar. Biz zalimler üçin entitgüji azaplar teýýarladyk diýär. Gaýrylara ýa ýetişdirmeklik hyýanatdan hasap bolýar. Onun üçin Peygamber Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem "El-hiyanatu tejlibul faqr" diýip aýtýar. Öz musulman doganyna hyýanat etmeklik garypçylygy özüňe satyn almaklykdyr diýär. Öz musulman doganyna ýa we edip ýetişdirýän adamlar iri işte garyp bolup, biçare bolup halkyň arasynda gözden düşürler. Onun üçin aýy-i kerimede "İnnallaha la yuhibbul hainin" diýip aýtýar. Hudaý Taala hyýanat etýän adamlary, Allahu edip ýetişdirýän adamlary gowwarýan nädir? Olaryň agybaty cehennemdir diýär. Bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anhu dişinde Hudaý Taala bilen kepleşdi. Şonu aýtdy: "Ey Perwerdigara, sen enbiyalara, peýgamberlere şerafet berdin, olara kitap berip, olara wahy indirip, olary şerafatlandırdın. Inni meni de şerafatlandyrdyň dişimde men bilen kepleşip" diýip Hazreti Ömer Allah Taala bilen müracaat edip duran ýagdaýynda şonu Allah tebarek we taala Hazreti Ömer'e aýtdy: "Ey Hattab'ın oğlu Ömer, her kim musulmanlardan pislik özüne yetiştirip ıza verip duran adama gawluk bilen şonu karşı alsa, şol adam şükürni menim üçün halis etdi. Emma bir adam özü üçün gawluk edip duran adama pislik etse, ol adam menin nigmatymy küfre tebdil etdi" diýip Hudaý tebarek we taala Hazreti Ömer'e diýişinde şeýle fermaş etdiýär. Onun üçün aziz musulman dogullar, biz haqiqat musulmanlygyny boljak bolsak, her kimiki bize ıza we ediyet ýetişdirse, şonu gawluk bilen garşy almaly, täki şükürni halis eder ýaly. Hudaý nekerde bize gawluk etýän adama pislik bilen berhur desek, onda biz küfrni özümize satyn almamyz bolýar. Nauzu billahi min zalik. Musulman gerek, musulman dogany şonuň dilinden, şonuň malyndan, şonuň jahy magamyndan emniyetde bolmaly. Şeýle ýagdaý bilen biz ýaşaýjy edip bilsek,
şonla ýaşaýyşyň hödüri bizim üçin ýüde çykýar. Şonla bizim hakykat musulmanlygymyzyň netijesi göze görünýär. Gerek bir şey dip ýaşamaklygy özümize telgin etmeli, İslam dinindäki baýçylygy ýüde çykaryp da ýaşaýyşymyzda gowluk bilen ýaşap, saadet idareýine ýetişjek bolýan. Hudaý Taala barimiz üçin tawfiq amalyny nasib we ruzy eylesin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Mahraman hemralar. İnsanlar baxtiyar ýaşap, ýaxşy bende boljak bolsalar, ýaxşylykdan, dostlukdan başga da pikir etmeli däldirler.